Türkmenistan'ı harby gulluga çağırılan ýaş eskerleriň goşun hataryny öz gullukdaşlary ýa komandirler tarapyndan gynalmakdan, urulup ýenjilmekden ýogolmagy dowam edýär. Häkimetler garaşsyz metrugotda çykýan ölüm habarlaryna reaksiýa bildirmeýär. 14-nji ýylyny Serhet goşunlarynyň we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň merkezi hastahanasyna 2019-njy ýylyň noýabrynda harby gulluga alynan ýaş esker ýogolly diýip Türkmenistanyň Kronikasy nesri habar berýär. Ýogolan eskeriň ady aýdylmaýar. Ýöne onuň Bayramaldan we ejesiniň ýeki ogly bolanyny habar berilýär. Ol hastahana düşmedinden öň Garrygaladaky Serhet atryadyna gulluk edipdir. Nesiriň maglumatyna görä ýogolan esker täze gulluga alynan beýleki eskerler bilen bilelikde henüz 3 aýlyk oku bölümine mahali komandirleriň günnelik kemsitmelerini, urup ýençmelerini tedewar bolýar. Serhet atryadyna gelenden soň bolsa ony olallan gulluk edip beren eskerler urup ýençýärler. Azatlyk radiosi mundan öňem Sowet döwrüniň gedawşyny medeniýetinden uzalýan edenetlikleriň pidasy bolan ýaş eskerler hakyna habar beripdi. Öňkü eskerleriň gurrun bermeklerine görä bu hil sütemi tedewar bolýan ýaşlar köplenç has beter güne düşmezlik üçin, adam satýan hökmüni ýazgarylmazlyk üçin arz etmekden saklanýarlar. Ýöne töwekkellik edip ýa-da halis zaman arz eden ýagdaýlaryny hem eskerleriň arda şikayatlary aňsat diňlenmeýär. Saglyk ýagdaýlary agyrýan ýerler barada aýdýan eskerlere bolsa jögülük edýändir. Gullukdan gaçalyk etsek bolýan roýdup, kän üns berilmeýär diýip azatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan Aşgabatly esker aýtdy. 14-nji ýylyny ýogolan esker hem sawwurnak agyrdan beýinjalyk bolup sanitar bölümini bir näçe gedek ýututýar. Onu bir ýerde 2-3 gün saklap agyra ýerýän tanjym edip ýene gulluk edýän ýerine ýygyna urulup ýenjilen harby bölümini iýerýärler. Iýunyň başynda eskeriň ýagdaýy has yaramazlaşdy we onu Aşgabada, Serhet goşunlarynyň we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň merkezi hastahanasyna geçirdiler diýip Türkmenistanyň Kronikasy ýazýar. Esker bu ýere getirilenden 13 gün soňra jan beripdir. Adam hukuklaryny goraýan gurama eskeriň ölüminiň sebäpleriniň deriňelmeýänligini, bu iş boýunça hiç bir adamyň jogapkarçylyk çekmeýänligini, 2019-njy ýylyň sentýabryna we aýagyna Marda we Lewapda hem şeýle ýagdaýda ýogolan eskerleriň bolanyny habar berýär. Türkmen goşunyny urulup ýenjilmelerden, açlyk korlukdan we keselçilikden ölýän, özüni helakleýän ýa-da maýyp bolýan eskerleriň sany aýdylmaýar. Häkimetler ölen eskerleriň jogap soraýan garyndaşlaryna köplenç dymmagy maslahat berýärler we arz etmegini dowam etdirýän enatalaryň gorkudulýan halatlary hem bolýar.